Essalamualeýkum dostlar we tanyş-bilişler. Men häzir Aşgabatda, Türkmenistanyň paýtagty, bütin dünýä türkmenleriňem ýüregi, ata Watanyň ýüregi. Häzir bolsa Sekizaýak diýilýär bärik, ýöne türkmençede bärde. O Garaşsyzlyk, Bitaraplyk, özbaşdaklyga bina edilen uly bina. Ozam bärde-de biziň belli bir harlamyzyň heýkeli ýerleşen. Bu aýyňam 28-i dekabr aýynyň 2018-nji ýyl. Men bolsam ýene bir on sagatdan ýany ýawaş-ýuwaşdan aeroporta barmaly, Aşgabadyň aeroportundan soň Stambula gitmeli. Stambulda-da bäş-alty sagat eglenip, Atatürk aeroportunda, ondan soňam Kanada Toronto şäherine uçmaly. Gitmekçi. Indi şu taýlaryň bir ýadygärlik üçin düşeýin diýdim. Sizler görer ýaly. Ine. Mydam höwes etdim şudan görmäni. Indi şu gün maňa nesip boldy şudan görmek üçin. Öň geçen günlem ýadyma düşýär. Öň bolsa Mardan, Çärjewden, Daşoguzdan, Nebitdagdan, Krasnosdan tanyş-bilişlerim gelende ýörite şutak özüm aýlaýartdym. Indi bolsa özüm myhman bolup geldim. Indi özüm şahteri düşüreýin diýip, sizlere görkezeýin bir göwrüligini açaýyn diýdim. Şäher diýseň awadanlanypdyr. Has awadan. Arassaçylyga has hem üns berýärler. Diýseň meni begendirdi. Aşgabat şäheri paýtagtymyz, ata Watanymyz, ilimiz-günümiz has özgeripdir. Dürli-dürli kärhanalar, zawodlar, fabrikler döredipdir. Saçagyň üstünde, bereketli saçagyň üstünde Türkmenistanyň öz önümleri, öndüren önümleri iýmitdir, içgidir, zatdyr, hemme ýagdaýlardan döredipdir. Bu meni hasam galkyndyrdy, begendim, guwandym. Häzir bolsa näme, öz bilşiňiz ýaly adam neslini ýa aýdyşlary ýalak Dünýä üç gündür diýerler. Birinjisi bir ýaşdan 25 ýaşa çenli, 25 ýaşdan soň 50 ýaşa çenli, 50 ýaşdan soň 75 ýaşa çenli. Üç bölýärler. Üç gündür diýýär dünýä. Men bolsam onuň şuny häzir bolsa üç gün indi birinji etaby bir bir ýaşdan 25 ýaşa çenli diýip Türkmenistan häzir 27 ýaşyny geçirdi. Ýöne indi bir 25 ýaş diýeýli. Indi bir nesil geçirdi. Ondan soňam indi indiki nesilde 25 ýaşdan ýa tä 50 ýaşa çenli. Bu hasam özgerer köp zatlar üýtgär bärde şäherlerde, welaýatlarda, welaýat diýenim ustan ýa prowins iňlisçe aýtsak has özgerer. Bizi guwanmana, buýsanmana köp zatlarymyz bar. Ata Watanda, ilde-günde, bärde-de hormatly Sarma Türkmenbaşyň heýkeli öň şytalga surata düşýär ýadygärlik. Ýatan ýeriň ýagty bolsun, yzyň ýarasyn. Hormat Ataýewiçiň hem guburyna bardym. Gül goýdum, bir desse gül. Ýatlap bir aýat okydym. O-da meni has ýeňildirdi. Öň bir arzuwym şotdy, bir baraýyn türkmen döwletiniň ýolbaşçylaryna. Geçen ýolbaşçylaryna bir desse gül bereýin, aýat okaýyn diýipdim. Hawa, biz mydam-da haçan-da bir öz döwletimize, öz il-günümize hormat goýsak, şonça pikir etýän gowy bolarmyka diýip. Ilimize-günümize. Muny men Sekizaýak. Ýokarda men ýakynladybam alaýyn. Bundan diýseň hawa gawy. Ine. Watany, ata Watany, il-günümizi nähili zatlar bilen bezeýärler, nähili awadalýarlar. O-da indiki nesil üçin has gowy zat. Ýagny aýtjak bolýan zadym, buýsanmana biz Watanymyz bar, ilimiz bar, günümiz bar, doganymyz bar, garyndaşymyz bar. Öz türkmen döwlet baýdagymyz bar, radiomyz bar. Telewizorymyz bar, gazetimiz bar, prezidentimiz bar. Şolara köp zatlara biz guwanmaly we buýsanmaly. Elbetde bu meniň öz şahsy pikirim. Käbir adamlar meň pikirime garşy hem gidip biler ýa-da ylalaşyp hem biler. Onuň öz şahsy meselesi. Hawa, men häzir şu taýda bir. Täzeden öçüreýin. Ondan bir ýadygärlik bir surata düşeýin. Häzirlikçe hoş sag boluň. 28-nji dekabr 2018-nji ýyl. Ýetip gelýän täze ýylyňyzam 2019-njy ýylam gutly gutly bolsun. Hoş sag boluň.